تاریخی ولسوالی آقچه. واژه آقچه به معنی سپید و یا سفید می باشد که ریشه ترکمنی دارد و در زبان ترکمنی به عنوان صفت که رنگ سفید اطلاق می گردد. ولسوالی آقچه یکی از ولسوالی های درجه اول ولایت جوزجان در شمال افغانستان به حساب می آید. این ولسوالی در شمال این ولایت در جاده مزار شریف و شهر شبرغان قرار دارد که فاصله آن از شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان 55 کیلومتر است. این شهرک از طرف شمال به ولسوالی منگجک و از طرف جنوب و غرب به ولسوالی خانقا و از طرف شرق به ولسوالی های فیض آباد و مردیان هم مرز می باشد. با گفته بزرگان ولسوالی آقچه، ولسوالی فیض آباد، منگجک، خانقا و مردیان به ولسوالی آقچه ولایت جوزجان که بعد از این از ولسوالی جدا شده و به واحدهای مستقل تبدیل شده. ولسوالی آقچه یکی از ولسوالی های مهم صنعتی در شمال افغانستان به حساب می آید که قالین و پوست قرقل این ولسوالی زبان زده عام و خاص است. و مردم این شهرک مثل دیگر افغانها در مهمان نوازی شهرت خاصی دارد. قالین آقچه در سطح جهان مشهور است و در بازارهای تجارتی جهان نام و نشانه خوبی دارد. در آقچه قالین‌های سنتی چوب رنگ همچو فیلبای، المگل و انواع قالین‌های سرخ دیگر نیز بافته می شود. باشندگان مردم ولسوالی آقچه ولایت جوزجان شغل کشاورزی و مالداری دارند که بر اساس اظهارات بزرگان این ولسوالی حدود 80% مردم آقچه کشاورز و مالدار می باشد. این شهرک دارای بلندترین مساحت زمین قابل کشت و کار زراعتی می باشد. بیشترین درآمدهای این ولسوالی از عرصه‌های کشاورزی و زراعت است که سالانه هزاران تن غلجات یعنی گندم جو، جواری، کنجد و میوه‌های گوناگون به ویژه خربوزه در این ولسوالی کشت و زرع می شود. با گفته ساکنان این سرزمین ولسوالی آقچه بیشترین زمین‌های هموار را در بطن خویش جا داده است و زمین‌های مرتفع شهر در قسمت‌های شرقی جنوبی این ولسوالی می باشد و این شهرک دارای زمستان سرد و تابستان گرم خشک می باشد. در ادامه ما را دنبال کنید. Assalamu alaikum. Aziz görücüler, yine hem görüşünüz yani bizler Akça Ulusuvalığına gelip ve halı marketine geldik. Hatmen inşallah dostlar bizler izlerlen ve bunlardan sorarsa ve hem güzarışlarımız şuradan alarsa inşallah ve yine hem barcak yerlerimiz var. Özlerinizle paylaştık. Teşekkür dostlar. Assalamu alaikum. Aziz görücüler, görüşünüz yani bizler geldik ve burada yaşlığımız oti. Hatmen ondan sonra geçiyoruz. Assalamu alaikum oğlu yaşlığı. Özünüz tanıştırıp geçtiniz. Ve aleykümselam. Benim adım Hacı Abdülsettar. Reis-i Encümeni Tevlid Günendegan Qalini Desti Ulusuali Akça oluyor. Ve bir yere geldiniz, oğlana hoş geldiniz, safa geldiniz. Şu geliyorsun, görüyorsunuz şu şirketi Hal Muhammedi oluyor. Ve şu yerde bana görüşünüz yani halı sektörde, halı bağışta işleniyor işler hemmesi bana şu yerden şuru oluyor. Bana bir yerden oval geliyor yüp Yungu oluyor, bir yerden saylanıyor, bir neçe 4-5 sort oluyor, bir yungun özü, bir koyunun yungan 4-5 sort oluyor. O şunun ağı bir alayda oluyor, sarısı bir alayda oluyor, göğü bir alayda oluyor. O bir rakım kızılrak yüpü geliyor, o şirbor deyiliyor, o bir alayda oluyor. Son bu şu görüşünüz yani taksim oluyor, nemayendelere, her kışlarlara, ovalara gidiyor. Şu ovalara gidenden son olur, bana şular yani görüşünüz yani. Şimdi yani eğirip şöyle yüpedik geliyorlar. Bundan son bana bu görüşünüz yani boyamak için, yani renklenmek için, boyalmak için yani kelep oluyor. Ondan sonra kelep olandan sonra bana yani toplanıyor bir yerde. Bir yerde toplanandan sonra bu gidiyor gazana boyalmak için. Ona hem
bana şundan sonra gorkadan. Minnettar özüňizden bil hali market näçe ýyl boldy börde başlaryň we näme rakam işler şuladyr şul barada maglumat berkeşdiňiz. Awa bu halinin bir yerde başlanışı bolsa yani şayet bir 70-80 yıl awal şu gelip çıtaydı işlenýär munta mana şu şirketdeki şeýerden ijat bolan, täsis bolan işi başlan takriban 20 yıl 23 yıl var şu ýerde şulardan işler gelýär. Wa ton başga hem şundar yani şirketler, karhana şu işleýän adamlar akçadakan yani bizler öz bagşymyzda sektor halda ya wezaratlarda ya şu İttihadiye cemlerde hem bizler peşnihad etýär. Yani Awganystanda dokylýan halinin %70'i şu akça Anhoy Şıbırgan o şu taraplardan semt şamaldan tevlid etýär diýipden. Şonuň şekilde akça bilhusus şularyň içinde yani ekseriyeti akçada dokulyp işlenýär köprak hallar. Ve şondan beri ende hali diýilende bizlerin bu bir hem bir ananat şahsiyemiz yani Türkmen diýilende hal diýilýär, hal diýilende Türkmen ýatlanýar da. Şu halinin bizler aýtýar 5000 ila 6000 ýyl awal hem bizler tarapdan dokulan eken şu Türkmenlerden ijat bolan eken şonuň sebäbi we şonuň semboly hem bir nişanlasy hem pezirek diýip Şorowynyň kaýsy bir ýerinden yani ýahbentlikden tapylan bir haly var. Şu bilen hem şol Stemberg diýär, şu Şorowynyň bir muzeýeminde şol haly bar we hem şunýany bir tahminen aýdylýar şu Hazreti Süleymanyň wagtynda hem diýär şu bir aýal bir on ýalaga tufa berilen diýär, hatda şu halynyň üstüne minip diýär, şunýany uçup giden diýip şol tepsireler bar. Teşekkür. Awwa. Lekin ona biz şunyan eşitip şunyan diyor. Şol gepleri bar. Şonuň üçin hem diýär şu hale meselanyň halinin ijady yani gurşalany Türkmen bolmaly diýip imkan şonu bilýär. Indi baralyň mana bu boýalýan ýere, muna hem görersizler bilen. Hoş. Ol ikilenji soň başy yani awala ýüň bolýar. Ýüňden soň egirilýär, egirilenden soň bul gazana gitýär. Şu gazana barıp yüpten tevzi bolandan soň böyle mana şu yerde hemmesinin tepsili var. Mana bir yerde yankıyanı geliyor bir yerde mana bunun yani otlanıyor. Böyle mana bu gazanlara görüşünüz yani şu gazanlara bunun de boyalandan soň geliyor bunun yani şulayda bir bizlerin bir müşkilatımız şu bazı köprak yerlerde bizlere ma şu park sanatı diýilen ijat bolan her ketde welayetlerde de yani bizlerin şu uluslarlyk bolanymyz üçinmi bilmedik ya şunama bizlere gerçi berjege diýär bir park sanaty da şu park sanatymyz yok bolanlygy üçin biraz gysylyprak işliýär. İşimizde biraz kiçikraje gibi o ýadylyp mende mana diýjegim mana şol hali hemme yani bir çöwrede yani bir yerle ýakynda bir-birimiz bolsa her baş bölüme alayda bolsa her bölüm yani renk bolýan bölüm bir şunyan gelse ýüpserilende yani ketde mana bu görüşüňiz yani şu gaptallarda mana ýüpleri görýärsiňiz biraz yani ýakynrak şu ona daha da ýakynrak şonuň şekilde bir hökümetimizden we şu yani şu bildeki hökümet imareti İslami'den bizlerin haýşam etdik we hem bizlerin şol sektor halida işleýän sanat we ticaret jawdyjana bizlere wada hem berdi. Şu ýerde ýakynda bir inşallah az wagtda, gysga wagtda bir sizlere bir giňişlik ýere hem berjek diýip wada berdi. Wa börde haştaýyp aýdyp geçseňiz näçe karmand işliýär? Bu karhanada aýtsaňyz. 43 nefer şu karhanada iş etýär. Bir ýerde näçe bölümi bar işiň. Biri şol ýüp sortlanýar awal geleniňiz ýany gördüňiz. Ondan soň şol kelep edilýär. Ondan soň gelip bir ýerde mana bu ýüp boýalýar. Şurada ýuwar ekenlerde boýalýar. Bir ýerde boýalýar. Mana bu gaptallarda sanemiz ýüpi sermeli mana munýal edip. Hoş, biraz gynçylygymyz ýany aýdyp ötdigim ýani bir rakym jalaly günde, garly günde, sowuk günde muny gowurtmamyz, kepdirmemiz biraz bizlere azrak müşkil ekeni.
Görüşüňiz diýen dostlar. Misal bir yere garasaň mana bu serilýän ýere, yani şu jaýymyz bolsa, aş geňişlikler ýerimiz bolsa 4 barabar muny açyp, yani uğraymasına, yani şonuň kepdirmämize ýaxşy boljak da. Lekin şonuň üçin biraz billerin kısın diýimiz, yani sıkıntymyzyň matlaby şu billere bir mahsus hali bakışda, yani hali sektör hali diýende şoňa bir alayda bir yer bolsa gaty gowy boljak. Bir yerde yani gudam bolýar, yani saklanýar. Mana emmer diýeli türkmenlerde. Mana yani her ýüpü boýalandan soň bir yerde şol gelýän nakşalar bir yerden soň merdime şu yerden tawzi etýärsiňiz. Yani merdime berilýär her üýlere, her şirketiň özüniň 5, 10, 20, 2, 4 her özüniň işine garap nemayendesi bolýar. Yani şonuň bir alıp gidip dokudyk getirip berýän adamlary bolýar. Aziz görüjiler, görüşüňiz ýany bizler börde hem bir gudama geldik. Haly kesilip, böre gelip halyny nähile getýär ekenler. Hatmen bulardan eger wagt bolsa soras, her säp özüňiz aýtsaňyz, bu halyny şol hazır kesilip gelipdir we munyň üstünde işläp ediş bar diýip maglumat berseňiz. Bu haly ýanky diýişim, ýani şo ýerden ýüp berilýär, soň nakşa dokulyp haly bir ýere dokulyp halas bolup kesilip gelenden soň bir ýere gelýär, bir ýerde gelenden soň ýüzüni tegis etýärler, ýüzüni endiganlýarlar. Ýuwumda bir tarapy öskün bir tarapy gytyk bolmasyn diýip bir yerde barabarlarından soň, bundan soňky bölüminde bu ýuwuma gitýär. Bundan soň ýuwmaly bolýar. Bundan soň ýuwmaly ekende bu näse? Bundan soň ýuwup ýene toňşulýan bir gaýçy ýüzüni tegislemeli bolýar. Şuňyz ýany börde hem halyny ýuwup beter eken dostlar. Hatmen her saýypdan ýene hem sorak geçýäs, bu barada da maňyk maglumat berer. Her saýyp bu ýere ýuwum bagşy, ýuwum bölümi. Bir ýerde ýankydan tegislenip ýüze gelenden soň bu halyny bir ýerde mana şular ýany ýuwmaly bolýar. Ma bir ýere görüşüňiz ýany, ma bir ýerde şuňany dawaýy, şuňany dawaýy berilýär. Soň muny şuňany özüniň esbaby bar, burs diýär, körek diýär, muny şuňany ezmeli bolýar. Soň üstüne suw bilen garyp şol tepilýän dawaýyny tepip, ondan soň muny ýaňdan ýuwmaly bolýar. Ýuwum bagşyna mana häzir görersiň, mana şol ýerde şuňany edip muny ýuwmaly bolýar. Ben ismim Acı Paydınlar oluyor, Acı Paydınlar Nasri. Bu halim oldu şu bilen mesela 4 metre 3 davay veriliyor. Yani bu 3 davaydan sonra gazeteye onulan 4 davay oluyor. Yani bir halinin özü takriben bir yarım saat, 1 saat 40 dakika, 2 saatin içerisinde cumhurdan çıkıyor altın. Näçe nefer işliyorsunuz bu wazipeňizde? Bu wazipemizde 9 nefer, 8 işleyen neferimiz var. Bir hem ustamız var. 8 nefer işliyoruz. Her parçada 4 nefer işliyoruz. Teşekkür özüňizden minnettar. Nähilek işiňizden razymy özüňiz? Şükür padly Huda, elhamdülillah. İşlerimiz ýaxşy, yani bolança işleşdirip otyrys. Oýnam Huda, teşekkür özüňizden. Sağ olun, minnettar, teşekkür ederim. Şuňany her gaýsyny şuňany bir duş-duşuna şol çöpüň üstüne, ýa-ni şunu agaçlarda şuňany güne sermeli. Bolan bir 4 gün, 5 gün ýadyň aýy 2 günde bu kışın ayı bir haftada. Yani yazın ayında hava ısı olsa 2 günde 3 günde bolýar. Kışın ayları çünkü 4 gün 5 gün haftalarça dowam etýär. Näme üçin ýagyşan bolsa guramýar. Bir ýerde mana muňa bizler keş diýýäris, yani parçaya onýanyň diýmeli bolýar. Yani çekim tahtasy bol. Daş töwereginden mih kakyp biraz jozmaly bolýar, tartmaly bolýar. Şol bir müşterinin ya bir haridaryň, bir alyjynyň alynda goýan pillen, yani köp utup bolan kala ýany, yani oňa duran ýanda 4 tarabam tegisçe bolup görülýär. Şonuň üçin muny bir ýerde günde goýmaly, üstüni suwlap 4 tarabyndan tartyp, şonuň üçin bu yani bir adamyň alyna ýazan pillen endigan görülýär. Abdülmehmet bolduňyz. Näçe ýyl bolýarsyňyz bu wazipede işleýärsiňiz Abdülmehmet agamy? 16 yıl 17 yıldan beri. 16 yıl 17 yıldan beri. Nähilek wazipeňizden razymysyz? Nähilek işler bu gyşyň günlerinde ýaxşy meňşil barada maňyk maglumat berip geçseňiz? Muny ýagan blawsyny palatret goýýasmaň ýapyp.
Gün çıktı vata vurup çeşip alıp durdu işimizden rahat Xudoga şükür. Şükür dostlar, bazı hem bizleri izarlap otiysınız. Örden geldik ve börde hem bir gudan bar ekene. Bul baradam Hacı Sayıp'tan hetmen inşallah sual eder. Hacı Sayıp, bular näme otişi barada malumat berkeşsiniz? Bu bir yerisine buna çitkari diyoruz. Bu şol argacı oluyor halinin. Şoltan yuğulandan son yüze çıkıyor. Yani ak olup ya kara olup görülüyor. Yaxşı görülen yok. Son onu bu işçiler, bu ustadlar bunu şun yani görüşünüz yani şol kayıcı bilen bir şol çitmesine zarar ettirmen. Yani çitmesine hiçbir onta nuskusu olman. Şunu çitmeden ayırıyorlar şöyle kayıcının ucu bilen. Son bir yerden teyarlık boluyor. Teyarlık bolup sen son yandan bu Angre kakmana gidiliyor. Bu son kaklıyor. Maşini tekan yani kaklyon maşin. Bunun kemayesi halinin çangına ayırıyor canının halinin kırını, halinin tozmana bir gırındık kılını ayırıyor. Yani kesafet canından uzak oluyor ekenler. Uzak oluyor, pakize oluyor yani arasında oluyor. Şunun için buna maşin tekan şunu 2 saat, 2,5 saat şunu edip ayılamalı oluyor. Aziz görücüler, görüşünüz yani şiladereçiler Hacı Sayıp bile bizler karahananın her bir yerlerine aylanıp çıktık. Ve ahirin merhalesi şol eken ki halini yudular ve halini şöyle anırda faklediler ve daşar serdiler ve öğre bardık. Öğrde hem mih bilen kakıp kança bir yaxşı ve öğrelere hem bardık bestemetlik edip mana böyle hallaram serip koyuptur dostlar. Çünkü Türkmen halısı cihanda aç çıkaran hatmen bularından bir adrak müşkülatlara, qiyinçilikları var ekene hatmen inşallah bu qiyinçiliklara hal olur deyip umid ediyoruz. Teşekkür Hacı Sayıp'tanım ve bizlere şiladereçiler şurada hemkarlık ve rahnamalıq ettiler. Assalamu alaikum. Baz hem aziz görücüler görüşünüz yani Akçanın mal bazarına gelen tek ve börden dostlarımıza müsahibe aldık. Ve görüyorsunuz bu Akçanın mal bazarı eken dostlar bugün yağmur yağan için, jala yağan için kança bir yerler hem harap ve yine hem şehrin içinden hem güzarışlarımız var. مال دیگه ازی پس خوب میشه دیگه یک ذره هوا خوب شوه علب شوه باز خوب میشه دیگه تشکر. یک ذره خنک است Olam یک ذره خنک است. امروز و روز خوب شد دیگه Teşekkür. خنک بود دیگه اما خنکا بسیار مالارم کش در بدر کرد. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur sizdan. Mana otam Hoji Najibilloy Moljallab Aqcha shahridan bo'laman. Teşekkür Hacı Najibillah Moljallab akavuz minnettarız sizden bu malları avval obidizmi şipla oldizmi qandoq vaziyati bozor va mushkulotlar qandoq shil boraga ma'lumot bersangiz. Tashakkur, salomat bo'ling. Bizlar mollarni shu yerdan jallob bizlar olamiz, sotamiz. G'ariblik bo'ladi, maqsad yomon emas. Shukr o'tib to'xtabdi, bu qattiqchiliklar bor. Tashakkur, salomat bo'ling. Ko'p xush bo'ldik, sizlar bilan musohiba qildik. Tashakkur ko'rgan do'stlarga ham, tamom do'st rafiqlarga salom ko'pdan ko'p. Sog' yashanglar, salomat bo'ling. Adım Gaybullah. Gaybullah oluyorsunuz. Burada näme vazife ediyorsunuz? Vazifeleriniz barada malumat berkeşseniz näme qiyinchiliklar var? Konu purşluk, hiç zat yok, savda yok, satık yok. Bu zatlar alyon adamam yok. Hani şu orada gariplik edecek diye otuz birader gep yok bana. Hizmet edildi de hizmet yok. Kışın içinde birader gül dedik bir merdikarlık dedik merdikarlık yok. Kar var yok da bana görüp otuytun bana görenin. Özünüz bir familde näçe nefer yaşıyorsunuz ve sizden başka hem şol familiňize getiriyon nefer barmy aya bir yerden daramat? Yok. Hiç yerden yok. Şordan tapsanız ba bolmasa yok. Şun yani Hava mehriban dostlar, hormatly vatandaşlar. Bultuky biziň Akça uluswarlygyndan taýýarlanan güzaraşymyz. Umid etýän sizleriň gowunlaryňyza makul bolanmy kadyp. Ýene hemkarlarymyz bilen şun ýanak bir uluswarlykdan we bir şäherden owadan programy sizlere höderleýänçäk her bireklerinize kudretli güýçli Allah tapşyrýas. Eger hallasaňyz biziň programymyza telefon açmak üçin bolsaňyzlar, şul televizyon sayfasyna gelen numara telefona we Facebook adres arkaly bizler bilen ulaşyp bilersiňizler. Hoş sağ bolun.